Salam gadyrly watandaşlar! Men Myrat Gurbanow, DWT lideriniň biri. Şu gepleşigimde men size Taganowa Dursoltanyň ýagdaýy boýunça düşündiriş beresim gelýär. Taganowa Dursoltan şu gün gürleşdim birnäçe sagat mundan ozal. Şuň ýagdaýy gowy. Ol deportasion lagerde ýerleşýär. O ýerde ol deportasionnyý adam däl-de, politiçeskiý ubejişe alýan adam hökmünde ýerleşilýär. Şo ýerde ol indiki geljek hepdäň bäşinji gününe çenli ýaňky politiçeskiý ubejişe baradaky öz zaklýuçeniýesine garaşýar. 95 prosent şo pozitiw bolar, şoň politiçeskiý ubejişesi, sebäbi o hökümet tarapyndan basylyp pressirowat edip gelinýär. Ondan başga şo ýerde iki sany betde iş açdyk, şo ýerdäki dawamyz oňam netijeleri geljekde geler, oňa-da garaşyp otyrys. Umumy ýagdaýynda diýsek, deportasiýa soragy öň ýapyldy, indi häzir bul ýa politiçki berişi bilen çykar ýa-da biziň dawamyz boýunça çykmaly. Munuň näçe bular ýaly eglenmesi, ol Türkmenistandaky hökümet Bikanun prezident Berdimuhamedow şoň tarapyndan posola Raşid Meredowa we konsula basyş edilip şolar türk hökümedine ýüzlenip şul meseläni köp çekmeli aňyň esasynda bulary alyp bolanok ýaňky Taganowany alyp bolanok şul maksimalno çekmeli-de soň goýbermeli diýip ýaňky bulary haýyş edip aýdýarlar. Şondan bular göni bize aýdýar. Biz sizi intek birinji ýaňky dawaňyzda goýbermelidik welin, häzir bize basyş edýärler, siz Ankara bilen çözüň, biz rişeniýe çykaryp bilemzok, biz çekmeli wagty diýip göni aýdýarlar, gönden-göni. Ýöne OON-yň işleýän assistentler olar ol rişeniýä seredenok, olar özbaşdak rişeniýany çykarýarlar. Indi hemme zatlary bir tarapa goýsak, Strasburg sudda-da işler gidip dur. Bular biziň dawa açan kazyýetimizdäki negatiw sorag bolsa, onda olar şu meseläni göni alýarlar-da özleri çözüp goýberýärler. Sebäbi şu günki günde 39-njy statýa boýunça hiç hili ugroza ýok, howply ýok. Ganowa şonuň üçin şu mesele howpsuzlyk üçin hiç hili howpy ýok diýip muny saklaýarlar we şu mesele şol 39-njy statýa boýunça seredilenok. Eger-de howply bolsa, onda biz muny ýaňky 30-njy statýadan çalt ýagdaýda seretdirip, 24 sagadyň içinde biz boşadyp bileris. Şu günlükçe oňa hiç hili ugroza ýok, muny deportasiýa eder ýaly. Şonuň üçin şu mesele wagtlaýynça jogaplaryna garaşýarys. Ine, şul Taganowa Dursoltan deportasion lagerde otyr. Ol öz işleri bilen kitap okaýar, öz işleri bilen işleýär. Muňa deportasionnyý adam hökmünde däl-de, politiçeskiý ubežişdaky adam hökmünde seredilýär. Telefon alsa telefon. Her kim oň ýagdaýyny düşündirip, her kim bilýär, bul adam Türkmenistan hökümediň garşysyna çykyp Türkmenistanyň prezidenti liçno muny aljak bolup öňki ýaly öz döwletinde ýaly bikanun hereket etjek bolup Türkiýe döwledinde ýöne o kanuna deggenmänsoň o başa başa alyp barmady. Şonuň üçin biz ýene gezek duýdurýas Türkmenistanyň Ministerstwo inostrannah del daşary ýurt ministrine Türkmenistanyň diplomatlaryna Siz ukypsyz, kanuny bilmeýän adamlar. Siz kanun boýunça hereket edip bileňzok. Siziň prezidentiňiz bikanun Berdimuhamedow A harpyna şermende, kanun boýunça hereket edip bilmänsoň, telefon ugrunda, görkezmesi ugrunda türkmen halkyny gysyp gelýär. Kanun boýunça hereket edip bilmänsoň, konstitusiýanam üýtgedip hereket etjek bolýar. Konstitusiýanyň üýtgeşiklerinem bikanun edýär. Biz ony nesip bolsa on dördünji sentýabrda geçiriljek mitinglerde referendum talap ederis we şony hemme döwlede, hemme dünýä subut ederis şo bikanundygyny. Ine şeýle gadyrly watandaşlar. Taganowa Dursoltanyň şu günlükçe ýagdaýy şeýle, hiç hili howply zat ýok, hemme zat öz ugruna gidip dur prosedura boýunça. Sag boluň.